Şemal we Guýylar. Bizinni gitmeli. Men dolanyp gelerim. Biz ýene de geleriz. Bu yeterlik diýip pikir edýänmi? Ece, sen gowmy? Biraz açık ýadadım. Oň diýinje almak gerek. Gel Ece, biz seni öýeltip ýatyraly. Bu näme howsala? Vah, gitmeliler ekenim. Häzir bu arada alat etmeliyla biz sen düşöňe geçireli. Ece, näme oldy? Biz amiralara oturmaga gidipdik. Ýöremek ejeň üçin agyr düşen bolmaly. Ejem özüne awram salmaly däle. Oňa derek sen gitseň näme? Men kiri ýadım, olam gitip barýandan asa habar bermiyor. Guýylar, jedeliňizi besedin. Özüm gitmek isledim. Näme üçin ol ýöne Amerika gatnaýpýar? Olara kömek etjek bolup özüne öldürer. Olan keseline guturma ýok. Özler ölmäge derek olar ejemi öldürerler. Sara, beýle zatlar aýtma. Bu hakykat senin bilýäňe. Kimdir biri muny togtatmaly. Ýoksa da Amiran maşgalasyna näme bolýar? Sara dogry aýdýar. Olar hemişe keser. Ejeň olan guýsyna suw kapalantdyr diýip pikir etýär. Olara şähere gelip suwa gitmeklerini aýtdy. Olar oň maslahatyny kabul etdiler. Öz guýylaryndan bir näçe aýlap suw içmegi beseden soňlar, olaň saglygy dessine gowlaşdy. Soňra Ýöne soňra olar munyň ören uzakdygyny we duruşyna aladadygyny aýdyp, ýene öz guýylaryndan suw içmäge başladylar. Şeýdip ýene kesellediler. Näme üçin? Sen öz wagtyňy we güýjüňi şeýle samsyk nadan adamlara sarp edýärsiň. hiç düşünmeýär. Sana bolan söýgüsü oň gözüni gapýar. Sara barada alat etme. Biraz diýinjal. Suw iç. Inne ukla. Yat ukla. Gel balam. Kakam seni baş edip koydu. Sen Ejemi ol yere gitmekten saklamalısın. Ejemi mi? Sen näme olmaň gulak asar ödýäňmi? Eger Hudaý oňa bir zady buyuran bolsa, maňa garamazdan ol buyurlan eder. Bu näme dogry? Ejem sana gulak asar. Men oňa her hepde Rivkanyň öýünde bolýan ýygyna gitme diýdim. Gel sana kömek edeyin. Ol şonda da gidýär. Senem, Meryemem şoň ýaly. O başga zat. Sen şeýle pikir edýäň ha?
Dawudyň aýdanlary üçin ötünç soraýan. Adamymyň dogan oglanynyň Rimliler üçin salgyt ýygnaýjy bolmak barada sorap oň ýanyna gelen ýadymda. Harun bu işin öz awraýyna nähil täsir etjek barada aladalandy. Şoň üçinem Tibersda köýümizde galmaň deregine bu ýere işlemäge geldi. Sen doganyň meni halamazlygynyň sebäbi bar. Tara seni bu ýerden tap boljakdygyny aýtdy. Nura. Ýagdaýlaň nähili? Sen nähili? Ýagşy. Senem gowum Meryem. Ejem ýene yaranok. Wahy gynanýan. Ýöne galanlymyz gowy. Taňar ýalkasyn. Rivka, senden käbir zatlar soramaga geldim. Soramagamy? Näme hakda? Mukaddis ruh hakynda. Ha. Olan satla. Men senden hiç haçan aňsat zatlary soramaýanym bilýänsiň. Men aňsat zatlaryň hemmesini eýýän bilýän. Elbette. Geç berde otur. Men Meryem'e kirler serşeyin. Talkınjak Şemal. Şol sen aýdan mukaddis ruhuň näme aňlady ýa? He. Şinni. İsa asmana götürmezden öň öz şagirtlerine kim ona iman etse hemişe şoň bilen boljakdygyny aýtdy. Beden taýdan dälle oň ruhy, mukaddis ruhu biziň bilen bolar. Biz hatda gözümüz bilen onu görmesek hem oň barlygyny duýýarys. Edil biziň Şemal duýuşymyz ýaly. Görýäňmi? Eşikler Şemalyň uğruna nähil ırgyrlaýar we uçjar. Sen hem Şemaly bedeninde duýýan. Sen salkyn Şemalyň yapraklar nädip uçurşuny görýärsiň. Eşikler arkaly, meýdannaky agaçlar arkaly we bedenimiz arkaly biz Şemalyň öwüsýäni bilýär. Biz Şemal görüp bilmeýäs. Emma Şemal duýup bilýäs. Edil şunun ýaly biz mukaddis ruhu görüp bilmeýär. Emma ýanymyzda oň barlygyny duýup bilýär. Onuň dünýä, durmuşymyzdaky adamlara we öz ýaşaýşymyzda täsirini görüp bilýär. Men onu öz ýanymda duýýan. Ýönümi dama däl. Eger onu hemişe ýanymyzda duýsadyk, onda bize iman gerek bolmady diýip pikir edýän. Bu dogry Meryem. Biz duýgular arkaly iman arkaly ýaşaýat. Emma hemişe mukaddis ruhun güýji bilen ýaşamagy saýlap bilýäs. Bu edil balykçy gaýygyň ýelkeni bilen Şemaly tutuşýalymy? Şeýlemi diýen. Şemal tutmak üçin ýelkeni bogallagyň ýokarsyna çenni gallyrmak gerek. İman bilen hem şeýle. Biz Hudaýdan durmuşymyzy goraýan we urukduraýan mukaddis ruhuň güýji bilen dolurman soramyzda bu iman dilegidir. Eýsem bize goýdan suw çekemizde näme bolýar? Bu edil mukaddis ruhdan doldurulan ýerlermi? Näme diýmekçi bolýan Meryem? Şäher goýsundan içen ýaly bu arasa suw bizi täzeleýär we bize ýaşaýyş berýär. Amiranyň goýsunyň suwy erwet, kätemen bolşum ýaly. Men diýjek zadym, käte Hudaýyň meni etmegimi isleýän zadyny etmezligim. Käte men ýigrenji hem gyskanç bolmak isleýän. Bu edil erwet goýdan suw çeken ýerlermi? Şeýle ötýän Meryem. Amiran goýsy näme? Meryem biziň köne günäl tebigatymyzy, ýagny tekep birligimizi, erwetligimizi we kezzapligimizi
Amiranyň happa uýsuna meňzetýärdi. Şäherdäki guýynyň arasynda suw bolsa, edil Hudaýyň ruhy ýalylar. Şoň ýaly pikir et. İsa'nın biz üçün ölenliğini kabul edip, Hudaý bilen gatnaşygymyz dikelenne, mukaddes ruhy yüreklerimizi ve durmuşumuza kabul etýär. Emma Hudaý oňa boyun bolmaga bizi mejbur etmeýär. Bizi ne doğru zatlar etmäge iterberýän günel köne tebigatymyzy ýa-da Hudaýyň gudraty we barlygy bolan mukaddes ruhda ýaşamagy saýlap bilýär. Bu bizi Hudaý hoşal etýän zatlar etmäge urup durýar. Ýöne käwagt mukaddes ruhda ýaşamagy saýlamak kyn bolýar. Bu edil Amiranyň maşgalasynyň arasynda suw almak üçin şähere gidip kösenşi ýalylar. Biz köne ýolumyzyň we enliklerimiziň köne guýsyna öwrenşen. Emma biz haçanna köne ýoly saýlasak ýa-da erwet enliklerimize dolanyp barsak, munuň üçin Hudaýyň öňünde toba edip bilýär. Ökünýänligimiz oňa aýdyp bilýär. Şonna mukaddes ruhun güýji bilen ýaşaýyşyň täze guýsyndan tämiz suwy ýaňadan çyp bilýär. Inne hemme zat ýene yer we yer. Hawa mehribanym. Biziň Hudaý bilen gatnaşygymyz aýdyn hem düşnükli. Ýöne biziň günälerimiz öz ýyzlaryny goýýar we köp gezekler oň netijeler bilen ýaşamaly bolýar. Men bugün köne hapa goýudan suw çekdim öýdýän. Bu näme aňlady? Haçanda men ejemiň Amiralara gidýänligine gaharym ýelenne, gaharymy merinden çykarmak gerekdi. Ejeme gaharlanyp bilemek, sebäbi ol ýarawsyz. Şoň üçin hem gaharymy senden çykardym. Bu dogry däldi. Munuň Hudaýyň göwünden turmaýanlygyny duýýadym, emma şonda da saňa gyýyrdym. Meni bağışlarmyň Meryem? Bolýala Sara. Köne goýa menem soňky wagt bir näçe gezek baryp geldim. Şemalmy? Guýymy? Men hiç daha düşünemok. Hudaýyň kimdi we bu dünýäde näme etýänligi barada köp zat biziň düşünjämizden ýokardadyr. Senin üçün ýatda saklamaly wajyp zat mukaddes ruhun biziň bilen bolýan Hudaýdygydyr. Her bir günüň hemme wagtyna İsa Mesih biziň bilen boljakdygyna wada berdi. Ol hiç haçan bizi taşlamaz we terk etmez. Mukaddes ruhuny bize bermek arkaly ol wadasyna wepalar. Biz hiç haçan ýekedärler. Günälerimizi oň öňünde hemişe boyun alyp bilýär. Oň bizi arassalap biljek tämiz guýsyndan suw içip bilýär. Hudaý men bilen. Bu hoş habar. Hawa şeýle. Men ejemden habar almaly. Menem öýe gitmeli. Sen bar gurruňyň Guýylar hakda. Men pikir edýän bir gezek Leyla maňa İsan kimdir birine dirlik suwuny berşi hakda aýdypdy. Ol mukaddes ruh hakda aýtmanmy? Hawa. İsa Samariýada guýdan suw çekip duran bir aýala duşupdy. Magdalaly Meryem hem şol ýerdedi. Ha. Ol aýalyň ýüzüniň bakışy ajaýypdy diýip Meryem aýtdy. Ol aýal İsa'nyň sözleri arkaly düýbünden özgeripdi. Ol aýal İsa'nyň oňaýdan dirilik suwundan içipdi. Menem bu zatlary bilýän. Durmuşymy oňa tapşyrylýan märi, içimde şeýle bir tämizligi duýdum. Bu bir iň arasy hem sowuk suw içen ýaly.
hem de doğulluğunu yunup temizlenen ýaly duygu. Şol suwdan içmeň dowam et daýdajan. Eger haçanna özüň ondan daşlaşan ýaly duýsaň, oňa gaýdyp gelwe näme seni ondan aýyrýanlygyny boyun al. Soňra mukaddes ruhdan dolup, ondan ganyp iç. Ondan dolmak diňe bir gezek bolanok. Biz ondan dowamly ýene-de dolup bileris. Ençe ýyllar geçdi. Men hiç haçan beýle ýaşajaklygymy bilmändim. Uzak wagtlap diýerlik suwsuz ýaşanyň üçin inni onuň gymmatyny hassa bilersiň. Inni men gaýtmaly Amiran öýe çagyrypdym. Men bolsa Leýladan habar alaýyn. Daýza men sen bilen gidip bilerimmi? Elbetde keýigim. Rivka daýdy, sen köne goýdan henizem suw çekýänmi? Elbetde Meryem. Haçan? Men Ermaydan öňkü käbir sözlerim üçin gynanýan. Sara we Dawuda aýdýan käbir sözlem üçin menem begenem ok. Emma dogrusu olar meni muňa öldüretdi. Olar meni bir kiçijek gyzjaga ýaly görýärler. Wah, adamlar bizi muňa itekleýär. Beýle boljak şüphesizdir. Emma bizde hemişe de saýlaw bar. Öňümizde şu iki ýola seretsene. Haýsyndan gitjegimiz saýlap bilýär. Biz dilegdere beýüzlenip, başarmajak zatlarymyzda bize ýardam bermegin ondan sorap bilýär. Bizi söýülmesi kyn bolan adamlar söýmäge güýtjermegi, günä teklerinden sabırly bolmagy sorap bilýär. Ya da Hudaýa tarap gönükdirýän içimizdäki ýuwaşça sesret edip başgalaryň gahar bilen göwnüni ýaralamagy ya da başga bir erwetlik etmegi saýlaýar. Garadığımızça yeňil bolýarmy? Aslynda erwet ya da gowenlikleri köp öldüp bilýänligimizi ananýar. Emma Hudaýa bolan minnetdarlykda we boyun bolmakda ýaşadygymyzça oň sesini eşitmek we oňa gulak asmak ýeňilleşýär. Ýöne öz ýolumyz saýlamakda synalýar. Men bu ýoly saýlaýan. Bolýa, ýöne bu ýol men Amiralan kalyp barmaýar. Men bilýän. Men bilen geleniňe sag bol. Mukaddes ruh nädip Şemal ýalylar? Amira we Guýylar baradaky hekaýalar Hudaýdaky täze durmuşymyzy nädip suratlandyryp bilýär.
köne tebigatyňa berilip, soňky ede kaçan synalyň netijesi nähil boldy? Erwet enniklerimizi nädip gowluga üýtgedip bilersiz? Mukaddes ruh barada nämeler öwrendiň?